Näme üçin daşary ýurda giden erkekler üýtgeýär diýip soraýar. Bir kunlukda aýallygyndan munyň biri şeýle sorag berýär. Daşary ýurda giden erkekleriň diýe näme üçin, näme sebäpden üýtgeýär diýe. Onuň birinji sebäbi daşary ýurda çykyp Türkmenistanda hiç ýyl ýagdaýda olar ýaly pullary görmedi üçin bolup bilýär. İkincidenem o taýda azyny gıýdylamaz köp gıýnansakda bar hemmeti diýemok azyny gıýdylamaz bar şeytanlar olar azdyrýar oglanlary gıýnansakda. Onuň ýanky gelin diýe men 17 ýaşymda diýe men ýollaşym bilen söýüşip bardym diýe men baran yerim diye şeýle bir garypça yer diye men ýene de diye on garyplygyna ýa puluna hiç ýagdaýda seretmedim diye garyp bolsa da garnym dok öýüm bolsun tünegim bolsun bagtly bolaýyn diýip bardym diye onuň 2 ýyldan soň çagajyklanmaz boldy diye bir san gıýdym boldy diýe gıýdym bolandan soň diýe men ýollaşym diýe daşary ýurda goýýardym diýe gyzyllamy satyp diýe onu satyp bunu satyp ýollaşym diýe daşary ýurda goýýardym diýe ýöne ýollaşym diýe ýylla bir gezek gelip gidýärdi bir aýjyk diýe gelip gidende de diýe öz owamyzdan diýe bir san gelin bilen diýe tanyşyp diýe şoň bilen sevişýän eken diýe gezýän ekenler diýe. Bu ýagdaýy gelini eşitip onan majak bolýar özüne göwnlük berýän diýe özüne göwnlük berýän diýe ananasyn gelen ok diýe ýene de şonu diýe aýtýarlar diýe. Onu da men ünsörmedim diýe onuň gelen soň diýe özüne aýtdym men diýe o äärme diýe äärme aýtdym bolýan diýe o gelin olar ýaly iş etmeýär oň bilen işiň bolmasyn diýip maňa gıýgyrt diýe gıýgyrýar diýe sevgär diýe şoň tarapyna alyp diýe. Bular ýaly gıýdylamaz bar gıýnanýan gıýdylar gaýrat edin ojaklary ýykmalyň maşgala durmuş oýun oýunjak däl. Her kim bu durmuşy ne günlükler bilen ýetýär ortada çagajyklar kösenýär gıýdylar. Oglanlar hemmemiz bir arzular üçin gidýär daşary ýurda. Öz arzularymyza ýetip çagajyklamyň içinde enatamyza, watanymyza öz arzularymyz bilen dönelýär. Bu waka soňky döwür ýaman köp bolýar. Allahan öz gowusyny etsin, daş etsin. Bu galany dowamyny inki videoda goýmasam doganlar Aydardan zat eken janyňyz sag bolsun. Bu aýdýan zatlar hemmesini özüňize alynmaň.